28-nji jelese dersi Sunene Tirmiziden Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr öz kitabynda Babu ma ja fi zihabil basar. Gözüň kör bolmaklygyň hakynda. Hudaý tebarek we taala adamyň gözüni alaýa. Geçenki jelesemizde şuň üstünde gürrüň boldy ki, älem jahanda ynsanyň başyna gelýän ýagdaý iki zat derekli. Ýa Hudaý tebarek we taala biziň haýsy bir günämiz derekli bizden bir nemeti alýa, ýa-da şo bize näme bir imtihan. Hudaý tebarek we taala şony imtihan etýär. Günämiz derekli nemet alynsa, saglyk bolsun, ýa başgaki zatlar bolsun, oňa-da istigfar edip, ýene-de Hudaý tebarek we taala ýalbarsak, o-da biziň günälerimiziň nämesi boljak? Keffaraty boljak. Gözüň gitmekde ulakam bir nemet-de, bir ulakam bir nemet diýen etjek hem ulakam bir nemet alnypdyr. O hem ştada sahabi rivayet etýär, an Enes ibn Malik radıyallahu anhu kal kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem innallaha yekul Pygamber Hudaý aleyhisselam ştada Allah Taala şeý diýip aýtýar diýe. Näme diýipdir Allah Taala? Iza akadtu kerimetey abdi fid dunya her wagty ki men öz bendämiň Iki gözüni şu dünýede alsam, lem yekun lehu jezaun, oňa hiç bir padaşy bolmar indi illel jenne. Meger şoňa jennet men şoňa bererin diýipdir. Ýani Hudaý tebarek we taala bir bendäň iki gözüni kör etse, we o-da şoňa beşerti ki sabr etse. We şondan-da näme hatama bolsa, sogap hatama bolsa, şoňa näme berjek Hudaý taala jennetden başga bir zada razy bolmar diýipdir. Hem çynaniki soňky hadysda şuň hakynda gelipdir. An Abi Hurayra radıyallahu anhu rafa'ahu ila Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hurayra radıyallahu anhu ştada peygamber şey diýip aýtdy diýe. Yaqulullahu azza ve cel Allah Teala şey diýip aýtdy ki, şey diýip aýtdy, men azhabtu habibeteyhi fe sabara ve ihtasaba. Her bir adamyň men iki gözüni alsam, osam o näme etse, Sabyr etse we sabyr etmekde näme sogap hantama bolsa, men şoňa jennetden başga bir zada razy bolmaryn diýipdir. Olam şo taýdan ol geçenki terjümeyi Kuranymyzda geçdi ki Hudaý tebarek we taalaň şu dünýe etýän işleri hiç bir bendä zulum boljak däl ýani. Hurmaň içindäki nahjyklaň gürrüň boldy. Hurmaň içindäki nahy ýaljakda Hudaý taala zulum etjek däl. O belki, hurmaň arasynda ol arkasynda bir şänigiň arkasynda bir tawuň çünti ýaljak jaýy bar. Şon ýaljakda bendäge Allah tebarek we zulum etjek däl. Ony daşyndan mabada ynsanyň ýüregine şu form gelamaly däl ki, Hudaý Teala şoňa zulum edipdir. Belki, her kimiň haýryny Allah tebarek we taalaň özi gawy bilýär. Soňram ýene Pygamber Hudaý aleyhisselamyň hadysini Hazreti Jabir radıyallahu anhu aýtýar, eger diýe şu dünýäň adamlary, saglykda gezip beren adamlary o dünýä baranlarynda, şu meliçilikde, narahatlylarda, o tas agyryp, bu tas agyryp, dogry oňman ýören adamlar, şu dünýede sabr edip, sogap hantama bolup, şu dünýeden imanly giden adamlar bar. Bir topar adamlar-da bar bu dünýede saglyk bilen elle nämeçilik, bular-da sagman dünýä, bu dünýede imanlaşyp, o dünýe jennete giripdirler. Ýöne wagtyky o dünýä baralarynda häk şu dünýede sag gezen adamla meriz adamlary görseleke jenneti şolaň derejelerini görjekler diýýär-de. Şu çeken kynçylyklar derekli, meriçilikler derekli, naratylar derekli. Şonda arzuw ederler diýýär, eý kaşke biziň bedenlerimiz gaýçylar bilen kesilip, bize-de şo barym kynçylyk ýetişen bolsa-da, şol meriz adamlaryň sogabyny görüp, adam şo gadar arzuw etjek. An Jabir radiyallahu anhu kal kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yeveddu ahlul afiye yevmel kıyame Ehli afiyet saglykda gelen adamlar kıyamet günü arzuw ederler. Haçan? Hine yu'te ahlul belai et-sevab. Ol wagty ki meriçilikde gezip beren adamlar ike şu dünýede meriçilikde gezip o dünýä imanly geçipdirler. Şolary görýärler ki, şolara nagat sogap berilýär, arzuw ederler. Lew enne juludahum kanat quridat fid dunya bil maqarid. Eý, kaşki biziň o dünýede etlimiz gaýçy bilen kesilen bolsa-da, we biz-de Hudaýyň ýolunda kynçylyk çeken bolsak, meliçilik çeken bolsak, narahatlyk çeken bolsak, bize-de şu derejeler nesip etse-dä diýip diýe şo taýda şoňa arzuw ederler diýipdir. Oňa şo taýdan, ýagny meliçilik zatlaryň bolmaklygy ynsan eger şony gawulyk bilen sabyr etse, hat-da bir ýeriň agyryk gelse bilýäňmi? Bir ýeriň bar, buduň aşagyndan, diziň aşagyndan, diziň özi Biliň agyryp du, ýöne sen şoňa hem gezip diýýärsiň özüň. Ýöne agyryp-da du, şoňa gowulyk bilen sabyr edip, Ah-wah etmäni, näşükür bolmany, şol doly günäleň dökülip durmaklygyna sebäp boljak diýýär. Eý, sen şu wagt karta ýarana guýarlar-a. Zol wagtly-wagtynda doldurýarlar bir 200 müň, 300 müň tümenden. Şol zol guýulyp dur zaten günäden etek, etek boşadylýar günämizden. Şoňa hem çyndan barahym şükür etmeklik gerek. Ýene Pygamber Hudaý aleyhisselam hadisi bar. Ebu Hureyre radıyallahu anh rawi näme diýýär? Pygamber Hudaý aleyhisselam her bir adam ölse peşiman bolar diýipdir. Ma min ahadin yamutu illa nadima. Her bir adam ölse peşiman bolar. Gawy adam ölse-de peşiman bolar. Teleki adam ölse-de peşiman bolar. Kalu we ma nidametu ya Resulallah diýdi diýýär. Näme üçin peşiman bolmaly? Gawy adam ölse näme peşiman bolmaly? Pygamber sallallahu aýtdy, in kana muhsinan nadima la yekuna izdada. Eger gawy adam bolsa, wah näme diýip, kän sogap gazanmadym diýip narahat bolar. We in kana musian eger günäkär-de bolsa, wah näme diýip şu günäden el çekmedim diýip diýýär, ynsan peşiman boljak diýipdir şu taýda. Omuň hakynda hadyslar taryban şu bapda tökendi. Yzynda Ymam Tirmizi rahmetullahi aleyh bap baglamany bir hewerem bir geň hadys. Diýseň türkmençilikde beter hatarnak, hewere hatar kep. Bir sürü adamlary Pygamber Hudaý aleyhissalam märif edipdir. Ki olaň dilleri höwür süýji. Ýumşak. Gürrüňde ülçüp barýar, Hanam janam palanjan gowumyň, kök gurugym aslan beter hoş ahlak. Göreňde beter ýumşak. Dillerine pygamberimiz bar ahim ahla mine sokor. Şekerden süýji diýipdir. Ýöne ýürekleri möjeňki diýipdir Hudaý saklasyn. Ýürek başga bir zat, zahyr başga bir zat. Näme etýärler? Diniň üstünden dünýäni gazanýarlar diýipdir. Şu hatarda Ýakul, rawy rowaýat etýär, Semi'tu Eba Hureyre radiyallahu anhu ýakul, kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamber Hudaý sallam aýtdy diýýär, näme ýa Rasulullah, ýahruzu fi ahyr zaman rijalun Ahyr zamanda adamlary çykjak, erk adamlary çykjak, ki ýahtaluna dunýa bid-din, dünýäni din bilen gazanjaklar. Dünýäni sakgal bilen özlerine gazanjaklar. Dünýäni sakgal bilen, selle bilen, dünýäni geýim bilen, dünýäni Kuran bilen, dünýäni hadys bilen, dünýäni diniň gürrüň bilen, dünýäni şu din ugrunda bolup, Dünýäni şeýdip gazanjaklar. Ýahtaluna dunýa bid-din. Dini dünýe bilen gazanjaklar. Näme bolmaýar ýa Resulullah? Ýelbesuna lin-nasi juluda za'ni minel-din. Könek geýjekler ýumşaklykdan goýun ýalak diýýär. Ýani hoş ahlak, hoş berhurt, hoş mulaýym, aslyn göreňde aky berip barýarsyň ýa şoň ýanyna baraňda. Emma hawa ondan soňra al-sinetum ahla minas-sukur. Dilleri şekerden süýji diýipdir. Ýöne we kulubuhum kulubu diýap ýürekleri möjeň ýüregi. Ýürekde niýet başga bir zat. Her bir teleke adamlar Hudaý saklasyn. Ýakulullahu taala Allah taala şonda aýtjak, Ebi tagtarrun Em aleýye tejteriun Aýa meni Allanyň ullugyna edermenligine magrur bolýarlarmy? Meni Allaha jüret etýärlermi diýip aýtýar. Ýa meň dinimiň üstünden Meň diýanatymyň üstünden, meň getiren Kuranymyň üstünden adamlary aldap, dinini gazanýarlar. Şeýtýärlermi? Hawa. Febi halaftu, Allah öz zatyma kasam diýipdir, Läbe'atenne ala ulaike minhum fitneten, şolaň başyna fitneten bir başyna bir belaýy men şolaň getirerin diýipdir. Ke şolaň gawsy-da heýrana galar diýipdir. Näme etjegini bilmän. Telekes-ä telekesi, şolaň içinden gawdan gawda bir adam-da bolasa, şolaň arasynda gawda heýrana galar, näme etjegini bilmän diýipdir. Şu taýdan Hudaý saklasyn, şu taýda şuňa bir habardar bolmaly. Ki, mabada biz şu labasymyzdan, şu bolup bilen puşeşimizden, diniň berýän gürrüňimizden Hudaý Taala bize bir wejahat beripdir. Sen sakgally bolupdyrsyň, termekli bolupdyrsyň, iliň arasynda mesjide barýan bolupdyrsyň. Şuň üstünden mabada millet nauzbillah wa rahim biziň zahyrymyzy ynananlyk derekli nefsimiziň ugruna gidip-de wa rahim şo tada Allamaly däl diýip bir zat edämeli däl. Belki şuňa habardar bolmaly. Bir wagtda sen hakyň şi, hakyň. Şuny etmeli işi. Sen hakyň şi. Emma sen din diýanat bilen tanylyp beren adam, iliň arasynda öwretişip beren adam, hakyňy alsaň dine betnamy geljek. Aý özi şeý diýip biýär diýjekler ýa. Sen hakyň kim ýogsam. Emma merdim dine betbin boljak. Millet düşünişmäni telekeçilige ýorjak. Sen alyp barýan daş töweregindäki teleke pikir etjekler. Şonda gawusy näme? Hakyňdan ne geçmeklik gerek şolar. Aý şundan bolam men. Men şu mundan bolsun gün ogşum geçenak. Aý baljan teňki bolsun şi. Şeýdip näme etmek gerek? Öz abraýyňy gorymaklyk bilen diniň de abraýy näme? Gorymaklyk gerek. Soňky bab babu ma fi ja. Fi hifzil lisan dil saklamaklyň hakynda. Dil bir bela, türkmenler näme diýýär? Diş bir gala diýýär. Kepleseň, şundan ýa haýyr çykýar, ýa şer çykýar. An Ukbede ibn Amir radiyallahu anhu, kala kultu ya Resulallah men nejatu diýipdir. Ya Resulallah, nejat, ne yapalım nejat tapmaly diýipdir. Näme diýip men nejat tapaýyn? Aýtdy diýip, emlike aleyke lisanek. Diliň sakla diýipdir. E, diliňe eýe bol. Diliň nahak keplemesin. We lesake beýtek. Öýüňde otur diýipdir. Bihut aýlanyp ýörme beýle şeýle. Işiň bolsa çykýarsyň, emma galan wagt öýüňde bol. Webki ala hatiatik. Öz günäňe-de agla diýip aýtdy diýip. Otam şu taýdan inşallah taala şu Pygamber Hudaýyň aýtýan gepleri bar, şula biziň öz zindigiň rahnamasy. Näme diýse şony göze Gulaga awiz edip, öýdäki zenan oglan-uşaga näme şuny eşitdirmeklik gerek. An Ebi Seýdil Hudri radiyallahu anhu, bu da şoňa meňzeş hadys aýdypdyr, Iza asbaha ibnu Adama, her wagtyky adamzadyň ogly daň atanda, fe innel a'za kulluha, azanyň hemmesi, el, aýak, gulak, şu kulli wujudyň näme etýär diýýär, şu dile ýapyşýarlar diýýär. Eý dil habardar bol, ittaqillah. Eý dil habardar bol, şu kepleýän zadyňa habardar bol, biz sen bilen dogry diýip aýtýar dedi. Sen dil ýok diýse elle şeý diýýär-de. Şeýdämi? Ýok diýse elle şeý diýýär. Dil ýok diýse, dil hawa diýse, el aýak-da kepleýär şoňa görä. Göz gulak-da şoňa görä kepleýär. Gözüň-de şoňa görä, başyň-da şoňa görä-de. Dil ýok diýse, kelle-de şeý diýýär. Oňa ol dile tabşyrypdyrlar, şeýle ittaqillah fina, biziň hakymyzda Allahdan gorkaweri. O näparam fe innema nahnu bik. Biz-de sen bilen diýipdirler. Sen dogry dursaň, biz dogry durýas. Sen dogry durmasaň, galan bar ýok bela-da näme? Biziň başymyza gelýär. Şo taýdan şuňa hewra habardar bolawer diýipdir. Pygamber aleyhisselam ýene bir aýdan hadysy bar. Men yetewekkel li fima ma beýne lihýeýhi. Her kimi ki iki däne egeňiniň arasyndaky gaýym bolsa, maňa zamyn bolsa diýipdir. Her kim maňa şu iki egeňiniň arasyndaky zamyn bolsa, ýani dilinde habardar bolsa, Ondan soňra, we ma beýne rijeý iki aýagynyň arasyndaky zamyn bolsa, keşi iki zady halala sürtjek, dili halala barsyn, gabat ýerde halala barsyn, Pygamberimiz diýipdir, Etewekkel lehu bil jenne, men şoňa jenneti boýun alýan diýipdir. Ýani şu iki zat bar ynsany beter bir günäkärçilige oklaýan zat. Dünýäniň külüni heläk eden zat üç däne Z bilen başlaýar. Biri zen bar, o biri zemin bar, o biri-de ziwer bar. Şu dünýäň mal-metasy. Şu üç däne Z şulaň hakynda mamlatda heleý bilen, ziwer-alat bilen, ýer-ýurt bilen dilimizi inşallah taala näme etmek gerek? Goramaklyk gerek. Allah taala bize towfik bersin. İnşallah taala erte agşam başdaki bab hadysda inşallah aýdyşarys inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.